Men 2001-nji ýylda sahna gelenem bolsa, 2013-nji ýylda men ykbalym diýip götür, üýtgedi bir aýdym bilen, olam şyka biledik aýdym bilen diýip aýtsam, ýalňyş bolmaz. Şol aýdymy aýdanymdan soň bir hili men näme diýsem aýdym saz sunugatymda bir azajyk gyzyklanmalar köpelip başlady. Şoň üçin men şu şyka biledik hemen men ykbalymy üýtgeden aýdym, hemen bir milli öwüşgünä gaýdym da. Aslında türkmen milli bizim sunugatymyz, medeniýetimiz, milliligimiz tuğlama iň bir naýbaş derejelerde durup diýsek ýalňyşmaz. Bizim her bir bir bilediğimiz däl, gulýakalarymyz, bizim kümüş saýteplemiz, liwatlamyzyň her birine aýry sen aýdym etseňem adyr elbetde. Sebäbi diýsem bizim owudun milliligimiz we bizim akylly başly şeýle bir aň taýdan düşünçe taýdan ýokary derejäge ýeten ata-babalarymyz şeýle bir akyl bilen aň bilen şu milliliklerimizi döredip bir de miras goýup gidipdirler. Ol mirasy biz indiki nesillere alyp getirmek, ýoýman, alyp äkitmek bizim borjumyza girip durýar. Şoň üçin hem elimizde barny, netip bolsa milliligimiz üçin, milli sunugatymyz üçin elimizde barny eder. Biz milliligimizi ýoýman indiki nesillere geçirmek üçin elimizde barny eder netip bolsa. Ýene täze aýdymlaň döremegini çyn ýüregimden isleýän şol türkmen sunugatyna bir adajygam bolsa, oşandym oşulsa, bu dünýede armanym ýok. Şoň üçin hem men öňümde goýan maksadym hemem arzum diýip aýdyp biljek bir şeýle halkyň aňynda galjak, türkmen sunugatynyň aňynda galjak, taryhda galjak eserleriniň döremegi. Bu zatlarym diňe ýeködüň bilen näl, mollumlaň, halipalaň üstü bilen, rejissörlaň, kompozitorlaň, şahyrlaň üstü bilen bu zatlar amal bolýardy. Ýeken çaňy çykmaz diýýärdi. Şoň üçin hem bize şu ýol ýörelgäni görkezýän ilki bilen halipamyza, Gahrman Arkadagymyza köp sag bolsunmaýdan hagaly berse de bir näçe mollumlarymyz, bir näçe halipa ustadlarymyz we şolaryň janlar sag bolsun, geljekde netip bolsa, rahmet çeker.